habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi Daniel Bayer, Washingtonyň Türkmenistanyň türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbalyna önsü çekdi we olary diri örkezin atly halkara kampaniýasyna goldaw bildirdi. Bayer Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň hemişelik geňeşiniň 8-nji sentýabrda Wienada geçirilen maslahatynda eden çykyşynda hususanda men bir näçe görüldüli wakalary bellätim gelýär diýip, olary diri örkezin atly halkara kampaniýasynyň 30-njy awgustda dünýäde zor bilen ýitirim edilmelere garşy halkara güni sebäpli çap eden beýannamasyna önsü çekdi. Adam hukuklaryny gorumak boýunça halkara guramalarynyň bir näçesini öz içine alýan kampaniýa türkmen türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbalyna aladalanma bildirip, türkmen hökümetini olar barada habar bermegi talap edip gelýär. Olary diri örkezin atly halkara kampaniýasynyň düzen sanawynda şu gün tosaglykda ýitirim bolanlygy doly tasdiklanan 87 adamyň ady görkezilýär. Goramaçylar geçen ýylyň aýagyndan bäri sanawdaky 3 adamyň tosaglykda ýok bolup, olaryň jesetleriniň garyndaşlaryna tapşyrylandygyny Azatlyk radiosyna aýtdylar. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi Daniel Bayer 8-nji sentýabrda eden bu çykyşynda biz olary diri görkezin atly kampaniýa goşulýarys we türkmen hökümetini bu tejribäniň soňuna çykmagy ähli tutsaglar barada şol sanda hökümete degişli bolmadyk guramalaryň düzen ýetirim bolanlaryň sanawyna girdilenler barada desene maglumat bermäge, olaryň diridigi barada ýakynlaryna we jemgyýete habar bermäge, olaryň ýok bolan ýagdaýynda jesetlerini garyndaşlaryna bermäge çagyrýarys diýdi. Olary diri görkezin atly kampaniýasy Bayerň çykyşyny Birleşen Ştatlaryň problema boýunça berk pozisiýasynyň subutnamasy hökmünde kabul etdi. Kampaniýanyň guramaçylaryndan Yuriy Jibladze Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. Очень сильное заявление. Мы расцениваем его как Bu ören agramly çykyş. Biz oňa direksiz ýetenler problemasy dogrusynda Amerikanyň berk pozisiýasynyň nowatdaky subutnamasy hökmünde kabul edýäris. İlkinji gezek ýokary derejeli diplomat kampaniýamyza köpçüligiň öňünde açyk goldaw bildirýär we türkmen häkimetlerinden ýurtda ähli direksiz ýetenler barada maglumat bermegi talap edýär. раскрыть информацию о тех пропавших в этой стране. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi Daniel Bayer, Washingtonyň direksiz ýetenleriň ykbalyna degişli meseleni ýokary derejede gozgamak işini dowam etdirjekdigini aýtdy we guramanyň Wienada geçirilen maslahatynda türkmen türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbaly şol sanda Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministrleri Boris Şehmuradowyň we Batyr Berdiýewiň ykballary bilen bagly problema Şwetsariýanyň, Norwegiýanyň we Islandiýanyň hökümetleriniň eden bilelikdäki beýannamasynda hem gozaldy. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şunlar Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde Paralimpiýa oýunlary geçýär. 7-nji we 18-nji sentýabr aralygynda geçirilen bu halkara ýarışlaryna Türkmenistandan gatnaşýan 2 sportmeniň çykyşy barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinläli. Rio'da geçen Paralimpiya oýunlarynda sportuň powerlifting görnüşi boýunça Türkmenistany wekilçilik eden türgen şowsuz çykyş etdi. 72 kilogramy çelini erkekleriň arasyndaky powerlifting bäsleşiginde Türkmenistanyň Sergey Meladze özüniň sargan 190 kilogram agramlyk stangany döşünden itip galdyryp bilmedi. Meladze'niň 3 sinanşygy hem şowsuz boldy. Parasport News neşriniň berýän maglumatyna görä, ýekşenbe güni geçirilen bäsleşikde 36 ýaşly Meladze şowsuz çykyşyndan soň maýaplar üçin arabajygyna minip tukat ýagdaýda gidipdir. Meladze 2004-nji ýylda Afinalarda geçirilen Tomska Olimpiya oýunlaryna hem gatnaşyp 152,10 kilogramlyk stangany galdyryp 8-nji orny eýelemegi başarypdy. Ol 2008-nji ýyldaky Olimpiya oýunlaryny sypdyrsa-da 2012-nji ýylda Londonda geçirilen Olimpiadada 6-njy orny alypdy. Meladze şonda 185 kilogramlyk stangany götermegi başarypdy.
Sergey Mladze 2014-nji ýyldaky Aziya para oýunlarynda da çykyş edip 185 kilogramy galdyryp kümüş medali eýeläpdi. Ol 2014-nji ýylda Dubayda geçirilen IPC Powerlifting dünýä çempionatynda 190 kilogramy galdyryp 7-nji ýeri alypdy. Yarışlarda çykyş etmek bilen birlikde Mladze powerlifting boýunça tälimçi bolup hem işleýär. Parasport News neşri onun Aşgabatdaky maýyplar üçin sport mektebine ýardym berýändigini nykdaýar. Sentýabryň 7-18 aralygynda Rio'da geçen Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistana 2 türgün wekilçilik edýär. Duşenbe güni 73 kilogramy çelini aýallaryň arasyndaky jim, ýagny 2 eliň bilen stangany itip galdyrmak bähleşiginde Maýuzel Ekeýewa öz güýjini synap görür. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. 10-njy sentýabrda başlanan Gurban bayramy Türkmenistanda 3 günläp bellener. Resmi taýdan dinç günleri diýilip oglan edilen bayramçylyk nähili bellenýär. Bu barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewden gurrun bermegi soradyk. Bayramçylyk çäreleri şu ýyl nähili geçirilýär, umumyň nädip bayramçylyk bellenýär? Aşgabatyň mysalyny gurrun berseňiz. Burada Gurban bayramynyň gelenligini bire televiziýa seyredip aňsy sebäbi Türkmen telewiziýasynyň tas ähli kanallaryny adaty aýdymlaryň sany köpelýär öňküsinden. Hem de şol ekranlarda Gurban bayramyny kutly bolsun diýen ýazgylar bolýar. Ýöne köçeleriň özüne çykyp bolýan edil Gurban bayramynyň gelenligini aňlamak kyn diňe bir ýagdaýda mümkin olam. Aşgabat şäheriniň belli ýerlerine hingillikler oturdular. Ine şo ýerlerde de akşam aralar adamlar, laýtada ýaşlar, üýşýärler, güýçli sesde ýanglandyrylyp aýdymlar goý berilýär hemde ýaşlar gerekli geregine bir hingillik uçýarlar. Başga bir üýtgeşik bir ýagdaý ýüze çykanok, ony bir öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine soňky 2 ýylly bir ýaşaýjylar üçin oňat bir ýagdaý ýüze çykdy. Mektepleriň ýokary klas okuwçylary, muallimlaryň tas ähli ýaly belli ýerlerde dikilen hingillikleriň ýanyna sagat plansaselli barmaly, durmaly diýip görkezme berilýärdi, siyah şäherä urilýärdi. Ine şol aýryly düýpde şol telewiziýada ýene gaýrda ýene adamlar üýşýärler, ýurtda şun ýaly uly bayramçylygy üýş bayram edýärler diýip görkezme üçin, telewiziýa üçin sujetler almak üçin şu geçen ýyl ýok şeýle. Amanmurada gurbanlyk bermek, mal soýulmak diýäbi nähili şu ýyl umumyň adamlarda bayramçylyk bellemek boýunça mümkinçilikler nähili? Ara tapat gözüýär. Sebäbi geçen ýylyň Gurban bayramynda mal wazarlaryndan ýa-da kapsyndan mal saklap, mal satýarlardan mal satyn alyp gurbanlyk üçin ony öldürýärler, soýýarlar sany epesli köpdi, büyül öňkün ýaş derejesinde ağırly. Oňa da sebäp bolanda geçen ýyl gurbanlyk üçin mal satyn aljak bolanyňda adatça 350-400 manat ýeterlikdi. Ýa-da Amerikan dollarynyň Merkez Bankda kesiplerinin nyrkyna geçirsen ortaça 100 Amerikan dollaryna durýardy. Ine büyül bolyn şol ketdi diýen ýaly gymmatlady. Ortaça gurbanlyk üçin satyn alynýan malyň bahasy 700 manda baryp ýetdi. Ondan köpeýde şuna mümkinçilik ýok. Ondan bir elinden gelende bir pişme bişirip ýene gaýredy goňşy bolama paýlaýarlar. Bir 5-6 sanak goňşynyň öýüne Gurban bayramyny kutly bolsun diýip. Şu ýyl adamlar maly nireden nädip satyn alýarlar? Adamlar adatça aňruz mümkinçilik bolsa mal bazaryna barmazak bolýarlar. Kapsynda mal saklap ýörüýte satýan adamlar bar. Ine şol hozurluklar bilen öňden tanış adamlar baryp, kimisi 50 manat, kimisi 40 manat arzan mahadan maly alyp gaýdýarlar. Ine şol üçin mal bazarlar bar, ýöne barýan adam adlaşmýaly. Türkmenistanda Gurban bayramynyň bellençi barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.
Gurban bayramy münasibetli geçirilen köpçülükliň çäreler sebäpli Aşgabatda ýurdun beýleki kunjaklarinden barýan otlularyň bir näçe sagatlap paýtagtda goý berilmeýän saklanýanlygy hem habar berilýär. Şeýle tejribäni başdan geçiren Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa bu ýagdaýyň jekmejekleri we ýylaty ýetirýän täsirleri barada gurrun berdi. Kardeşim Merdan Sariýewiň geçiren söhbetdeşligini dinlälim. Şuň 8-20-de Aşgabatda gelmeli serhitabat ýolagçy otlusy şu çärelerin geçirilen sebäpli şu ýollarda saklanyp wagtyndan 3 sagata golay giýjak alyp geldi. Şunu ilat köpçüligi çäreler bilen baglanyşdyrýandan aýtdylar. Şu ýolagçysyndaky ýolagçylar her kim öňünden çykyp garşylajak adamlar bar. Berden jaň etdiler, Aşgabatdan jaň etdiler. Ýanky habar berýärler, ýollar ýapyk, demir ýol wagtlaryny geçip bilemizok diýip garşyaljaklar. Onun ýolagçysy mına şeý belli stansiýalerde de däldi, haqy etrafyndaky stansiýadan geçenden soň artyk bilen goşudyň aralygynda durdy. Özüm hiç elek stansiýa ýok ýerinde ýöne demir ýoluň üstüne saklanýar, bir sagatdan ograk o ýerde durdy. Ondan soň bäri gaýdandan soň ýaşlyk bilen artyň aralygynda o ýerde ýene bir sagat ýal saklandy. Ondan soň äne bilen Gäwür stansiýasynyň aralygynda saklandy. Şeýdip 3-4 ýerde saklanyp, hersinde de bir sagata golay saklanýar. Ana wagtlaryň agzyna maçan oklar ýolagçylar näme bolanam bilen oklarda otyr garaşyp giýjak alany poýdyň ýanky wagtynda barmaýany bilýärler. Ondan soň sebäbini ýol beletlerden soranmyzda demir ýol wagtly Aşgabat kabul eden ok wagtynda baral giýjak alyp barýar diýip jogap berýärler. Ondan soň esas her kim ýolagçylaryň öňünden çykjak adamlar bilen telefon arkaly habarlaşyp ana şu iki tarapdan ýolagçy otlusynyň giýjak alanda barada şu ýollaryň ýapyklygy sebäpli diýen maglumatlary ýaýrady. Sen beýleki ýolagçy otlarynyň men nähile gelenini aýdyljak kel bizine şu ýolagçy otlusy Aşgabat serhitabat ýolagçy otlysynda men özüm ýolagçy boldum şuň şeýle ýolagçylar bilen bir hatarda ana şular ýalyk saklanandaryň bir çaýaty boldy. Sultanada adamlar bardy näme diýerler bu ýagdaýlara? Merdan indi şeýle adamlar şeýle bir şuň gaçyr we täsirini ýetirdi. Sebäbi esasy ýolagçylar şuňsy öýlerine gelýän adamlar, şu gurbanlyk etjek adamlar, Gurban bayramyny geçirjek adamlar, ýa bolmasa şol Gurban bayramçylaryna dogunlarynda şununka gelenje gelýän adamlar, şular nasip ýerden gelip düşüp men günertan gurbanlygymy geçirjekdim, ýa bolmasa şu gurbanlygyma taýýarlyk görjekdim diýip gaty köp adamlar sözlerçe närazy bolup biri-birine diňe şol beýrenmek boldy da şu ýolagçy otlusynda wagtlaryň içindäki adamlaryň hemmesi diňe beýrenip oterler. Wagtşeýle boldum hakyýjak aldy gurbanlygymy geçecekdik ýa gurbanlyga barýardym. Şu günertana golay sagat 11:15-de Aşgabatda şol ýolagçy otlusy geldi. Eýem günertan gurbanlyk geçecekler şol gurbanlygyndan galdylar diýseňem bolýar. Indi şu bayramçylyk bilen bagly adamlaryň şu bayramçylyk keyfini bozdy şuňky ýagdaý. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Owganistanda ýaşaýan etnik türkmenler Gurban bayramyny nähili belliýärler. Owgan türkmenleriniň bayramçylyk çäreleri barada Kabuldaky habarçymyz Şamerdan Ulumradynyň maglumatyny dinlälim. Awganistanda hem şu gün Gurban bayramynyň 1-nji güni. Şu münasibetli meçitlerde Gurban namazy kılındy. Güýjeten adamlar Gurban kesdi. Awgan türkmenler hem Gurban bayramyny dabaraly belliýär. Gurban bayramy barada gadymdan gelýän däp desturlary özleriniň ýitirmän saklap gelýändigini Abdulhalik Beşirli aýtdy. Gurban bayramyny mana kowmlaryň düşek edip, köne destur saklap urunçylyk edip mana haýtdylar bu teşür. Mana kowmlaryň hemmesi barada şükür. Gadym destur ýitirmän oklar bar. Ahmed Aganyň aýdyşyça Gurban bayramyna etli bayramam diýilýär. Bunu düşek bilen ýazýar, bu Gurban bayramyny merdim gelip çaýşlardan ise kadimden gelýän ananaýy bir resimimiz bar. Bayrammy, Gurban bayram, etli bayram diýýarlar. Oba gatnaşyp özleriniň bayram edýändigini Muhammed Emin gurrun berdi. Billeriň aş bilen gurbanlygymy toýýar. Mana gurma kowmlar bilen gurmany boty. Oba bolup bilen bölek gurbanlygymy berýär, gezýär. Gurban namazynyň ýygy süre gurban kesilýändigini Habibullah Ahun aýdýar. Bugun görüp turşyňyz ýa-ni Gurban bayramy türkmenler gurbanlygy şäherî suretde köpräk gurbanlyk şansymyz bilýär. Gurbanlygy ýet namazda goýup gelip, ýet namazdan soňra çalýar, odan şol gurbanlygy gowurup berýär. Ondan soňradan gurbanlygy ertesi da
kaynadıp sunklarını toraken talamda çağırıp umumi otursup bir yer. Doğramadım diye Türkmenler qarmadım diye qarmak etti. Doğram temtayra toraklarda çağırıp otursup ilyen günümüz. Cemleşerler saat qoraktan oran juru bolar. Hacı Hamid'in aytmana göre barlı adamlar kurban kesmelidir. Komşular gelip bize kurbanlığı yapıyorlar. Ana biller bu kurbanlık İbrahim Halil'den beri billere vacip bolur. Bunu tapan adam etmeli. Yanka hunağımızın ayşyanı ana biller hem meşgul etkiler böyle. Bahar daydanın kurban kesmege qurbi etmendir. Ol kurban kesen adamlar bize et berse dip umid bildirýär. Göş verirler, biraz ağayların namazı bırakırlar deyip umid edip geldi. Xudan amid etmen, Xuda sizler billerden nikile izapa bolun, ilahin dikkileri Xuda sizler canınızda. Vaxtınız hoş bolsun. Ananız da var. Ama bana kart verdiler, bana bildir göş alacak bolun otes. Şükür Xudaya, Xuda canlarınız sağ etsin, vaxtınız hoş etsin. Kurbanı buraya Xuda can. Ama bana bizlere başkalarım kömek etsin. Bu jagat göşünüz işlerse bolmayan kömeğiniz olsa o köpracı kömek edin billere bana sağırtar. Yakalık alın, sana sağırım var. Dedi bilemiz yok, erteden ağlap çıkıp kayttım. Umid edip geldin, namid etmen. Xudacan ondan köpracı kim kömek edin. Bereket tapın, hananız abat. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan oly Murady. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gowgalýan meseleler barada pikirleriňizi ma'lum etmek, şeýlede goşmaça maglumat almak, biziň foto, video şekilli maglumatlarymyzy görmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna täýäk edin. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da qarawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şeýlede Facebook, Wkontakte we beýleki sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Biz bilen maglumat, pikir hem paýlaşyň. Azatlygy line ulgamynda Osmaq 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmaq 420 773 797 383. Türkmenistanda paxtaýym kampaniýasy dowam edýär. Türkmenistanyň Lewap ýylaýatyndan gelip gowşan käbir maglumatlara görä, kärendeçilere goşmaça paxta plany hem salnypdyr. Bu barada habarçymyz Döwlet Baýhanyň berjek maglumatlaryny dinläliň. Türkmenistanda paxtaýymyň gyzgalyňy dowam edýän döwründe Lewap ýylaýatynyň Sakar etrawynyň Lewap Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylaryndan ol ýerde halky geňirgendirýän gaýdalýan paxtaýym düzgünleri arasynda maglumat gelip gowşdy. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, paxta ýygymyna Lewap welaýatynyň Sakar etrawynyň Lewap Daýhan birleşigindäki 5 brigadanyň her birine adatdan naşar ýagdaýda 50 tonna paxta almaga mejbur edilipdir. Azatlyk radiosyna interwýu beren şol etrawyň ýaşaýjysy Rozbay şeýle diýär. Lewap welaýatynyň Sakar etrawynyň Lewap Daýhan birleşigi. Şol 5 brigadanyň her aýsyna etraf häkimligi tarapyndan ýörekde plan däl 50 tonna paxta berýärler. Her brigada öz kärendilerini şu 50 tonnan sataýmaly. Lewap welaýatynyň Sakar etrawynyň Lewap Daýhan birleşigi 5 brigadadan emele gelýär. Ýagny şol Daýhan birleşiginde 5 tany kärendeçi topar bar. Şol 5 kärendeçi topary ýürüýte Sakar etraf häkimligi tarapyndan paxta ýygymy planyndan daşaryn 50 tonna paxta almaly edilipdir. Etraf häkimliginiň almaga mejbur edýän 50 tonna paxtasyny kärendeçi toparyň agdalary öz arasynda paýlaşyp hökman satyn alaýmaly. Paxta kabul ediş merkezi kağız ýüzünde olara 50 tonna paxta satylan ýaly edip görkezýär. Bu olaryň hasabyndan puly kesip alýar. Hökümet kärendeçi bilen baglanyşan ýyllyk paxta hasyly şertnamasyna ýeriň ýagdaýyna seretmezden olaryň döwlete tapşyrmaly hasyl mukdaryny kesitleýär. Planda olup bilmeýän kärendeçilerden hem ýanky alyp paxta kabul ediş merkezinden öz puluna her tonna 4 milyon manat berip etraf häkimliginden paxta satyn almaly edilýär. Lewap welaýatynyň Sakar etrawynyň Lewap Daýhan birleşiginde ýola goýulan bu düzgüne görä kärendeçiniň getiren paxtasyndan terezide uğurlanan paxtalaryň ýyllyk planyny dolup bilmeýän kärendeçiler tarapyndan satyn alınmagy aýdylýar. Azatlyk radiosyna hukukçuluk sebäpli adanyň jumaullyk tutulmagyny isläp, maglumat beren Lewap Daýhan birleşiginiň kärendeçisi ýeriň hasyl derejesi her ýyl petegatça. Ýöne hökümet munyň tersine her ýyl ýerden alınmaly paxta hasylynyň meşwerini ýokalandyrýar. Şoň üçin hem kärendeçiler hökümet ýerini elinden almaz ýaly şol etraf häkimliginiň mejburi ýagdaýda almaly edýän paxtasyndan almaga boýun bolýar. Eger aljak däldiysek, ýylyň ahyryna planyny şertnama görä berjay etmegi başarmagyň diýip ýa-da başga bir
bahana tapıp yerini elinden almagy inanşýarlar. Etrawyň mejbur edýän pawtasyny satyn alan mahaliň şertnamada kesgitlenen öz planyny dolmasaňam ýylyň ahyryna hiç kim hiç tat diýenok. Ýagny etrawyň öz kesgitlen şeýle pawtaýym düzgünne boyun bolan mahaliň toğuňa tok diýen ýok diýip öz tejribelerini paýlaşýar. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Lewap Daýhan birleşiginiň kärenneçisi Ýagşymrat bolsa, agzalýan ýagdaýlaryň dogurdygyny tasdiklap, şäherden pagta ýygymyna getirilen kömekçiler üçin hem kärenneçilerden awtobus puly ýa-da awtobus haqqy diýip täze pullan 100 manat alýanlyklaryny gurrun berdi. Lewap Daýhan birleşiginiň ýerli ýaşaýjylary kärenneçilere getirilen kömekçiler üçin aslynda hökümetiň Daýhan birleşiklerine aýratyn serişde berýändigine garamazdan özlerinden alýan şeýle puly hiç kimiň düşünürüş bermeýändigini öňe çekýärler. Türkmenistanyň Ahal, Lewap we Mary vilayatlaryna resmi pagtaýym kampaniýasy 27 awgustda, daha şoguzda bolsa 7 sentýabrda başlandy. Şu ýyl türkmen häkimetleri ýurt boýunça 1.050.000 tonna pagta hasylyny öndürmegi gözüňde tutýarlar. Sözümiň ahyryna ýatlasak, Türkmenistan pagtaýymy döwründe mejburi häkimetden peýdalanylýan zerarly halkara jemgyýetçiligiň ýiti tankydyna hem uçurady. Döwlet baýhanyň maglumatlary bilen tanyş bolduňuz. Yeri gelende belläsek, makalada aýdylýan ýagdaýlar dogrusyna Türkmenabadyň degişli resmiýetlerinden maglumat almak başartmady. Hillary Clinton 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabryna bolan terroristik hüjümleriň 15-nji ýyl dönüm münasibetli New Yorkda geçirilen ýatlama çäresini garaşylmadyk ýagdaýda terk edenden soňra onuň lukmany öňkü döwlet sekretarinyň pneumoniýa keselinden ezir çekýändigini aýtdy. Clinton'ın lokmany Liza Bardak tarapyndan çykarylan beýannamada aýdyşyna görä 9-njy sentýabrda geçirilen barlygda Dalaşgäriň öýkün sawuklamasyndan ezir çekýändigi anyklanypdyr. Bardak şeýle hem Clinton'ın köp ösgürendigini, munyň hem allergiýa bilen baglanyşyklydygyny belledi. 11-nji sentýabrda ýatlama çäresinde bedeniniň gyzgyny artyp, ysgyny gaçan Clinton gyýdynyň öýüne akidildi. Onuň häzir öz öýüne we saglyk ýagdaýynyň gawlanyp gelýändigi aýdylýar. Lukmanlar ona antibiotik berip diýinjalmagy maslahat beripdiler. Hanım Clinton'ın saýlaw kampaniýasynyň ýol başçylary Dalaşgäriň 12-nji we 13-nji sentýabrda Kaliforniýa etjek safarynyň ýatyrlandygyny bildirdiler. 68 ýaşly Clinton bütün dünýä sewda merkeziniň iki diňiniň 15 ýyl mundan ozal terror hüjümine ýumrulan ýerine New York şäheriniň Grand Zero memorialyna 11-nji sentýabrda geçirilen çäre prezident Obama bilen birlikde gatnaşan resmiýetiň biri. Öňkü döwlet sekretary çäreni takminan 90 minut soňra terk etdi. Dronlaryň biriniň düşüren videosyna onuň asgynsyz ýagdaýda işgärleriň kömegi bilen maşina mündürlendi görünýär. Clinton'ın Republikan karşıdaşı Donald Trump'ın tarapdarlary mundan peýdalanyp, ol fiziki taýdan aktama ýarawysyz diýen netije çykarmaga synanyşdylar. Olar bu barada onuň 2012-nji ýylyň dekabryna özünden gidip beýni saýhanmasyny başdan geçirendigine salgylandylar. Clinton öz saglyk ýagdaýy barada aýdylýan zatlary boş gurrunlar we esassız düldüşük teoriýalarynyň öňümi diýip reddetýär. 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabryna El-Qaidanyň 19 terroristiniň 4 sany kommersiýa uçuryny ogurlap amala aşyran hüjümine 3000-e golay adam öldü. Bu hüjümler Birleşik Ştatlaryň ilki Awganystana, soňra hem Iraga basyp girmegine sebäp boldy. Bu ýurtlaryň ikisi de bu akanyň üstünden 15 ýyl geçenden bolsa, şu wagtda fitneçilikden, terrorizmden we uruşdan diňip bilen oklar.